Näme o atmandan kaçdın mı? Yok lan. Yerden. Yerden bolsa ayağın aşağını seredip görerler de hov. Bağışlan. Bir yerin ağırdan ha deldin. Ay yok lan. Ağırdan yerime yok. Yine yüreğim topuğuma kaçaydı diyen. İp olaydı ödeyen. Fayda ayarıyor. O şeyle oldu. Hey, gitmeseniz lan o. Taşına iç yavruların böğrük mü, bağır mı, koylet mi, berroğuzu mu, hazır öğrenetim var. Dero atıp beyen lüle mi, kebap mı, kızıl var. Git lan. Yıldızan, oğlum, institutu gutordun, injiniyer bolup işläpýördüň. Teňden duşlaň bir eýýäm öýli işikli boldular. Yıldızan, beýdip kesirliň edip görmesene. Bessirinni, çen bolly. 25 yaşap öýlenmän ýörseň, bir kim matry öýderler. Daydacan, öýlenjek wagtym özüm aýdarym. Yıldızhan, 50 gepden belli gep. Ya sen şuun planin kabarın dersin. Yoksa da bizim saylan gaýdymyza öýlenmeli bolsun. Ya sen utunýan bolaymy? Öwüz agam, öýlenip öňümden aýryl ho. Yoksa da gedegi maňa ber. Gülen bolma, ejem garrap bar ya. Haçan öýüň işlerini ödetip bermeli. Kim garrap barýamyşyn? Hoy sen jogap. Yıldızan, mergen daimyň pir ýaljak gyzy bar. Öýdem lukmançylykda okap ýör. Sultan daimyň gyzy bar. Elinden dür dökülýär. Edýän işleri bağlary baglaýar. Ejemiň çykanyň gyzy. Vay, ay ýaljakda. Öýdem molim. Agyr kim şeýdip ýigdiň razylygyny alýar. Öwelsan, sen hurma daýdaňy diňlesene. Ine, terip aýrsaňyz lan. Haýla ber. Ine, bagay surat keş. Goňşymyň näýdi? Ine bagay bolsa Lukman. Yıldızan, men goňşymyň gül ýaly gyýdy ba. Gül ruhdan naw ýüdesse odan. Iýje ünüdýän okap ýatyr. Ören ılımly gyýy. Agay, öýdüň öýüz olmam ýeterlik. Vay, bir ýykalym näme gerek? Yıldızan, ol seher kakymyň gyzyny gördüňe. Edil sen taýyn daşol. Ece, dayda. Maňa taýlan gaýdyňyň suratyny getiriň. Hurma daýdamdan görürlerim. Sen şuun bizden saparyn öýtme. Yegencigim, kaçmak barada ha pikirem etme. Tuğuleme, ne bir masal eken ha? Tuğuleme. Tanşa hella. Men adym Öwüz. Siziň adyňyz näme? Belki kakamyň adyny aýtmadyr. Yo, men näme diýjek bolýan? Nerede koýaňyz? A belki sana telefon berýini gerekdir. Ay, näme de tanşaýyn diýdim da. Onuň şu var. Kıyıv, näme banany paça bilen ýeýämiň? Oh. Kudrat. Tüs bir-birlerine münasip ýaşlar. Ya ýaşlyň ýadyna düşäýdimi?
Yıldızan, berik gel, berik gel. Ha. Bardım. Selamun aleyküm. Salam. Hava bildin mi? Bildim. Barekin. Bar. Hava? Ödüm tüyşen gıydı bar. Ödüm oğdanca. Oynat Taşları buyra. Dişleri zoğur ağ. Ödüm şar karaca. Niye görmey? Oy, sana niye burada on yanına abbaqçı? Niye kime yumuş buyuruyor? Dur, aylar dur. Şu yedak çıppak kaçın maydan bar. Hava. Ödüm tüyşen bar. Hava. Seri oyli. Aydı ver. İnçevilli. Ödüm oğdanca. Şeyli oğdanca. Oy, anasın. Aylar içi. Belki Huday yalanım olsa çınmasın. Kulların gıydınlanım oğudan. Gülnarın gıydı. Gelece düşün, gülnarın gıydı. Ona çoramat bilmem. Ne ettin ey? Oo. Uy, gelece hunnaca bağlacak ama hunnaca oğlacak. Oy diyecek. Alacak gelinimizin. Vay. Oo. Men kime anıp görünmeyi seni? Şula pırsılmaydayım. Sen çınıngam gerek gel, yalanıngam. Dur. Ayvece dur. Neme ayak çektiğin lan. Salam hakkı. Uy bağışlan. Tanışıyordun öydüp durun. Tanışlığın yalanır, dahi. He yalan eкен. Allah meni oğdanca. Salam güzel kız. Anha yine de duruştuk. Karışıp çıktır ondurun. Sendine men garavullayan mı ya başka da bir yerde işleyen mi? He? Değil vağda dişleyen. Kemakal. Şeyle mi? Hakkı durayda. Adın ayda. Adın aytsak gel lan hakkı. Adım aytsam günüme koyacak mı? Humay bolya mı? Güzel bolya mı he? Bağışlan. Eğer sen görmendin, bağışlan. Oğlum, 25 yaşap baryan. Ecen kakan nice yıl beri karışıp gör. Oğlumuz ulanıp toy tutar. Birden beğenersi. Menem gelinime buysanatım böyle. Aktık tüyütüm böyle. Ece, seni hemen kulağımdan varratsak. Dıyın çün kolayla verse. Yaydan duran olayan mene hali. Tüy, Ha, senin bir zat diyeydi onu. neme diyeyim elmişim ben o. Neme oğlumu meçhuluk geçirecek mi? Öylensin. Mana neme şol? Ece, sen o söylersen çının mı? Vaçınım. Ece sen plan daimın kıyın alıp verecek, plan yegenimin kıyın alıp verecek, plan çıkanımın kıyın alıp verecek deyip sen o söylendirip bilmersin. Sen akitte kıyıları korkuz, oğudan olsa bay öylenir ha. Sen men ul oğlum olsan bolmayami. Ey, Sepe. Sen aşık olan gıydın, şol gıydın oğdan mı? Ey. Onu bir söz bilen beyan eder ya Allah, hoş eke. Adı neme? Kakanın anlamaydın mı? He? Öyüne mi korkudun mu? He? Telefon belgesine mi vereyim mi? Ha, şey.
Barhan şu yerden qaran sayla. Sen meni qowjak bolýarmy? Äger şo jaga yerden men küýürüm geler. Melegim geler. Vah, peridadım geler men. Men ömrümde hüýrem görmänim melegem. Göränli. Qadagan. Görän. Aşık bolsun. Ay, qara sumak bolmak sen nämäňe der karay? Paýsyrklar aýdamda gitsene. Eye görünme aşyk bolar ýaly. Menne akmakmy? Ey, ol sen akylyňy aparyp akmak etmejek bolsa, ondan bir hüýür bolmy? Melek bolmy? Ha? Bar, urup. Ha, düşündüm. Gumballydy otarda. Ha? Düşündüň. Bar onda ahyr akyl aýly sana. Ne bildim. Sen aşyk bolan eýdiň, garantiýaly bir zatdyr. İýle görkezler ýaly işaret däldir. Ey, Bärdine işläp dur. Görüň okmy? Küçpür. Alo, Awwa, Öwe, dinleýän. Aýdy berim. Öwe Murat Altewich. Gysga işiň bolmasa, men ýanyma gel, mehman bar. Yaxşymysyňyz? Yaxşı. Awwa başlyk näme bolduk? Ine tanış bolun. Öwe Murat Altewich, biziň bölüm injenerimiz. Gaty gowy. Men Gülçehre Baýjaýewa. Tanadyňyzmy? Şeýlemi? Ýadyjy. Ha, ýadyjy diýseňille, men siziň gaty kän kitabyňyzy okudum. Hemmesem diňe söýügi barady, gaty. Öwe Murat Altewich, siz häzir ýaş ýazyjy şahyrlary kagdy öndürýän toplumymyzyň işleşi bilen tanışdyr. Bar berin onu, toplum bilen tanışın. Ýörüň. Öğrenmetler. Sağ olun. Baronna başlyk. Ýörüň. Ýörüň. Salam. Öwel Murat Altewich, Kağı toplumyň injenieri. Ine bular bolsa geljekki şahyrlarymyz, ýazgylarymyz. Tuğrama. Ýagny bular biziň gazetimiziň edebiýat birleşmesiniň iň görelili agdalary bolup durýarlar. Öwel Altewich. Onma ýene bir edek salam. Salam. Qaymaga ýaby turan gyzyň elini iňne teçmese, aşyklaryň alamaty diýerler. Agay, sen bu yerde kim aşık bolup oturýarsyň? Ýok leýçi. Agay gata akyllyja bolgun. Men aýla regany ýyl söz berenlerin. Aýla regen? Kim ol? Sen o zatlar we işiň bolmasyn, ine öýüne gelin bolup bararsyň, ondan tanarsyň. Men olonka gelin bolup barman eçe. Uy, o näme üçin? Men diňe öýsegänme bararyn. Agay, düdüwlüje bol. Men ora söz berdim. Gül ýaly ýer. Oglanam alla näme? Gülem bolsa, balam bolsa geregi ýok. Men diňe öýsegänme barar neçe? Uy, görüp berer sony. Ağam, nire var ýagdaý? Qurban naýymlara. Sen näme gitjekkämi? Baý bo, Qurban naýymlara var ýany sene. Ağam,
Berke. Seni Qurban ayymyň gyzyna görkezmäge, Qurban ayymyň gyzyna sağ görkezmäge alyp barýarlar. Ece bir niran var ya tay? Vay, kurban ayları diýip aýtmadymmy? Ece sen men dälretjek. Azdarhamdır vi, akıllıcamdır vi. Salam Hakkı. Sen yine de gazaryp men ýolumda durma. Dağı men nädeýin ýüregimi erkim etmedi. Şu bolşuňa sen üýegiň utanaň okmy? Wah, utanýan ýöne seni görmesen ölüp barýana. Vay! Oy! Ayır ağam, ayır. Ini näme garaja gözüň görenokmy? Ağam sen näme deňeçmi kaptanlykka ýörer? Seyl bagdy. Mercedes'in asrak sürerler. Görenokmy sen meni kakdyň. Aýta sen men kakdyň. Ay, pat arabaň aňyrda sürsene. Onna senem aňyrrakda deňeç ol. Egens, han bärik gel. Oh, ýürýärmi? Owo. Häzir men şoň bilen gürleşen morun. Şoýy haýt awtuda münse seni münne nirde ýaşaýan, haýt ýerde ýaşaýan, haýt şaýda ýaşaýanyny bil bolýarmy? Kakanyň adyny bileýinmi? Ýok, hoji. Alo? Barýan Ece. Howa. Durolwada durun. Bolýar. Salaman, salam aleykum. Ha, waleyküm selam. Olmuşsan sağlık. Ya, şey Ay, şu ölümü. Ha, görüne wa? Ay, bärdele. Ha. Peten goýber, ay, awtobusyň häli gitdi. Ha, şeylemi? Hanydyr? Goýber. Ağaň sana meni ýydarla diýdi. Ýok, ýok, ay ýanyň näme, men seni ýydarlamok. Yalan söýleme, men görüp Ýok, bilýärmi? ýok. Sen ağaňa aýt. Ýygyma düşüp maskara edip görmesin meni. Söýýänçin bolsa iýersin ejesini. Men adym Gülçehre, kakam Amanaga, polkovnik, ejem Bibijan öýdümdem şu jaýda ýaşaýat. Düşündiňmi sen? Salam aleykum ağam. Oho, oho. Waleykümesselam. Waleykümesselam. Hawa, näme hyzmat? Ağam size şu an taqiq salahyny aýdyp beräň. Häzir. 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 Oho. Jay. Jay. 68 bollumy? Ağam siziň adyňyz näme? Adymy? Owa. Ay maňa habi. Berdi kelim diýýärler. Owa. Bir dostlaryma berdi saňam diýýär. Diýişler nemerek? Ha? Ha. Ağam. Owa. Ay ýanyňyz näme? Men kakam adama kellip bilmän ahry. Bir ýylrak bolýarlar. Hay köpe ýoğul diýse, muň diýýärne seret.
Gonca teret. Men kelleriyim am diye. Kelmen. Kelmi teret. Yöne menin familyam Kelif. Oy yoksa da köşeğim. Sen bana aytsana şu jayın takip salgı sana neme gerek boldy? Sır, gizlin sır. Gizlin sır? Owo. He. Ağam, siz bana öğrenil kömek ettiniz. Tanrıyal kızın. Bileyal kızın. Sağ olun onu. Bolya sağ ol. Ay! Şilli yapan getirdi pısvağın alt git tov. Ne ettin aymını? Bolya sağ ol. Geçiver, git. Gerek Minnecek bolsaň, näme saklaýan? Muňa göre de men sulur ýaly gowy habar nädip sen warak maşynyňdaky deýin ha? Hay pikkan berdi. Hey dur. Ağa mümkünmü? Mün. Altağa, näme gözleýäňiz? Şu at kellemi garjastyrmasana, ozalam tapmara tür gözleýän adamy. Uy, belki men de kömek ederim. Men tap bererim size. Sen maňa azar bermeseň, ullukan kömek etdiň şol. Uy, bu ýigit asla siziň oğluňyzmy? Ha, o meň oğlum. O näme üçin siz maňa aýtmadyňyz? Sen muny tanıýanmy? Ha, o tanaýan. Nerden tanıýan ony? Owadan gyýyz bolsaň, ýigitleň özleri gelip tanyşy berýärler-de. Ya kakılly. Sen muny tanamaga hakyň ýok. Ýaňy 1 ýyl boldy. Türkiýeden okudyň eli 7 ýyl okap. Ondan sen nerden tanıýan ony? Altağa. Siz bilen oğluňyzy uklat ýörsiňiz. Biz siziň oğluňyz Ömerjan bilen mektep ýyllaryndan bäri tanyş. Hakyky. Bolýa gaýlar, sag bolun. Sag bolun Altağa. Oğluňyza da salam aýdyň. Bolýarmy? Bolýa, sag bolun gaýlar. Vay o ne deydin mi? Gurt mu tilki? Men haçan tilki bolup durun, gurt. Senden tamamam şeyledi. Yürünno, baralı. Nire? Sevda merkezine var ya. So yerde islen tigrin sayla, menden sana soğuk bolsun. Ne diýäňe ýewil kaka? Onna men sana motorlu tigir alıp bereyin beýenşan. Men motorlu tigir näme deýin? Ay onu bir zat diýdi, ho dilin geplese oly alıp bereyin. Oho, aýlara jemem gelýär. Men häzir aýlara jeme uşlaýyn. Dur. Özüm çıgaýdarym. Ine häzir esesan. Nece? Şu salga varsan tüýütseň diýen gyýdyň bar esesan. Golcu başkana. Ola! Ödürüm destine esesan. Urt bolup gelesesan. Vay muňa wara geyinip bäder tallanyp berenip çyk diýsen ana şonu. Vay. Gelinler. Uğradım. Vay! Tova, ağaýtyn sağçylyga var ýamyň ýa, özüň ere çykmagy var ýamyň. Kim ýolma şeýle çykýar? Bu eneşim düýbünden bolanok. Tova, sen gudoçylyga var ýamyň ýa moda görkezmäge. Şeýle bir gudoçylyga gitdi. Hali kankamy aşırdyňyz. Ýörüň özüňiz geyinlerin. Bolýa. O ýör. Vay, men başgaça giyinjekdim. Ola bir hili. Bulýan. Ana durun diýen men size. Besediňiz şu oýnuňyzy diýen men. Kim oýun edýärmisin? Beýle döwletli işte oýun edip bolmaz. Siz oýnatmaýan bolsaňyz, şu Gülçekre diýeniň oýnatýany men bilýän. Näme? Sen o Gülçekran nerden tanıyan? Tanıyan? Onu da ne tanımak? O kız bizim devletli maşgalarımızın manasip kız değil sol. O ne il maşgalamışsın? Hilçik. Bir edep. Kalanın bilinmok. Sen yanında iyi dili adam mı näme? İnha aýlara da iki kagaz gürülese, ivlit, melgun, garantka diýäňe. Alty, döwletli işe garşy bolup durmasana. Bir edep ýene beýleki, oň bilen biziň işimiz ýok. Öwelçan söýüp durany. Ýaşlaň söýgüsine garşy bolup durmasana. Näme diýseňiz şu Gülçekre diýilen şu öýe gelmeni garşy men.
sağa yegirim ki. Yürü koy. İlk ödün başlay. Koysana. İyidin ödümüz yetirer. Bolya dedim-le. Salamelik. Bağışlan aman öýde mi? Kim aman? Aman ağa, palkonik aman ağın öýümşi. Yok, bu men öýüm. Biz palkonik aman ağın öýünü de bir janiyen ayal olmar Gülçekre diýen gyýdy. Düşürmedin beni. Palkovnik aman ağa, bir janiyen ayaly Gülçekre diýen gyýdy. Yok, siz yanlışdınız. Derde amanatlı yok. Bağışlan. Bor bağışlan. İnişte. Vay! Kırlar yetişir. Ağay. Salamelik. Salam. Gelin. Bağışlan. Biz aman ağanın gözlü yas bolin salgıyımız yalgız düşeyip duraydiyen. Aman ağa. Aman. Allah. Häzir. Aman. He, şamandır şu. Haydi aman diýdiňiz? Aýtdym ha palkovnik aman ni. He, şol amanla eddiledi. Tüz yigidin güldürbi. Yörüýti toy tutup, beýemçelip ýörmeli yigitdir ol. Şodur şo. Gülçekre atly gyýdy gözlek gelip. Gülçekre biziň gyýdymyz bilen. Bire jok goýa. Uy haýt gatdy ýaşaýar. İkinci gatyň 4-nji otogunda ýaşaýar. Taňır ýalkadyn. Bile ýalkadyn. Geliller. Ýöne ol. Ogly, aýaly üçüti deňize gitdi. Vay hiçle. Bir de on gıydan bolsa bolya. Wah, on gyýdy ýokda. Gellir, siz haýda many Vay gözleýäňiz. aýtdym ha palkovnik aman. Gellir, palkovnik bolanda wara, polisiýanyň palkovnigi diýip bar. Yangın söndürücüğün palkovnigi diýip bar. Lukmalaryň palkovnigi diýip bar. Haýsy palkovnik? Bak Gülçekre deyip yetişen uvadanca gıydı olmalı. Sizin diýen bir yerdäki amanyňyzyň gynansak da hiç kili yetişen gıydy ýok, düşündiňizmi? Vay dogon, Gülçekre diýip gyýdy gözleýär. Gülçekre biziň gyýdymyz bilen bile jok goýa. Vah Gülçekre, adet sallar, ýatlar, dronomoza şeýle gyýdy ýok. O nähil ýok? Ýok da. O nähil ýokmuşyn? Ýok da gelirler. Aman ağanın Gülçekre atly gyýdy ýok. Men şu jaýyň 15-nji gatyndan tä ýerdemi neçeli belet, çağa çoğularyny da belet hemmet. Wy çağal. Wy gelirler. Wah huşum uğursun. Gelirler. Gelirler. Durawerin. Birazcık ayak çekiwerin. Akıl elde huş gider diýilende. Siz bara ha çay görýäňizmi? Ana şu jaýda aman ağa diýip bir goja palkovnik ýaşaýar. Ödem agtykly, çoğulukly, ýuwlukly giden bir owa. Siz kyn görmäňde şu jaýa baryp görüň. Belkem şu taýdan tapardyňyz. Bolýarmy? Bolýar. Geçin. Oy Allah'tan düğede yeter. Ağalamada bu da yetirdiler. Vay görsene ki neyim işlep diyorsun. Dursana bir Adın näme? Oğul Şirin can şu şu jaýda ýaşaýar. Şu jaýda Gülçekre diýip gyýdy ýaşaýarmy?
Ay yok bu jayda gül şöhratlyk edy ýaşanok. Hani koğusu pikirlensene. Vay onun için pikirlenmek näme gerek? Bu jayda ýaşaýanyň ählisini tanaýana. Vay, indi näme sepken? Dayza. Gülçehre diýen gyz bara ýokarda ýaşaýar. Vay sen Dilcan'dan ayrıldın. Hava. Yerde dingin bilýän. Hava. Görkedi bilýän. Yürü bola. onu. Yürü onu. Bara gödüňe döneýin, aýlanaýyn seni. Hani yor görkedi ýaşaýan yerlerini. Inha. Şiirde ýaşaýarlarmy? Me kana kem put bereyin. Barın da gülüm oýnaber. Akıllıca balacık. Bolsa da taptık. Salam. Gurgunca oturan Şükür Hudaýa. Siziň gül çöhratlyk ýydyňyz barmy? Hawa. Men ogluma bir jaga deýinler. Häzir. Alo. Ýewizjan, oglum senmi? Taptık. Ýewizjan, gül çöhrat taptık Ýewizjan. Hawa. Yer paýň menden. Ejem janyň aýlanay. Ey çiçuş, gel berik. Gelnejen olýan, gelnejen. Ine gül çehrejan. Inna bol beripdir. Oo, ejem jany gelipdir. Ejengden başga oýnamagy adam tapmadyňmy? Hey Behriwan ejeňem şeýdip maskara däýmek bolmy? Vay bizi iýle çykarýar etmedi. Ne mulla ejem? Polkovnigim ýok, gül çekre de ýok. Goýsana goýup. Oğuzcan, sen bize ýalňyş salgy beren bolaymy? Biz gül çekreňi tapmadyk biýip janam. Yo, siz jaýyn ýalňyşan bolaymaň. Şol owadan mermer jaýa bardyňyz Bir ýerde owadan jaý bolsa, täze salynan bina bolsa barına aýlap çykdyk. Ine sen birin ýalňyş salgyň. Gap kaka barmaksyz galypdym. Hany gelinler. Geçin düşöwe. Geçin oturun. Gül çekre tapılmadık bolsa bähwitdir şol gelinler. Palaw ýeliň. Men siz üçin ýörüýde palaw ula oturna. Geçin hany. Gyýyp tapylmasa bähwidi bolmy? Ya edinjek gelini gül çekre bolsa entek bay tomaşa görürsiňiz. Geçin hany. Men diýen gyzyma öýlenmeseň, dagy dulary ejet diýme maňa, düşündiňmi? Bolýala ejem jan. Men diýenim bolandyr. Ey Sherlock Holmes. Sene pekke kenin. Munyňam pakka. Salamu alaikum dayda. Salam. Dayda öňün siziň ornuňyzda berdi kelip dilen nowaçydymy? Hawa öňün ol nowaçydy, bugun olsa men nowaçy. Hudaýa şükür, şa köşk ýal jaý berdiler. İçinden çykman işler ýal işem berdiler. Toýul jaý boldun. Dayda siziň adam eňiniň ady berdi. Berdi saňam diýýärler ýöne men berdijan diýen. Öwet kaka. Anha şu galam bilen şu kagada berdagy öz ili bilen ýazyp berdi. Sağ olun. Sağ olun dayda. Sağ olun. Hay dostum. Sen şeytan ýa-da duşupsyň öýden. O sen it oýnanya oýnapdyra. Kaka. Gulagyna şeytan ne berme. Ogy näme diýsen o kakam söýýä. Otursan ay. Sen söýüm nämedigini nerden bilýän? On soňam. Barda da günäkar sen. Bulan mujar edipsiň. Beýde bolýan. Kuş kelle diýerler. Ya. Aýyr näme etdiň molly? Näme üçin men beýle maskara etdiň?
Sen meni ejemin kakamın yanına yüzü kara ettin sen. Näme maskara edenmişim men? İyle çıkarıyala etmedin. Ana öwedin kudaçuluğuna gidilşi alyp gurrun ederler. Näme? Diňe sen maskara etmenimi? Men sensiz yaşap bilemok, biz aşk Şeýlemi? sowdasına düştük. Işığın alı kendir yigit. Işığın yolu kendir yigit. Entek näme görýän? Çevre? Ece olur kimler? Olurum karnaşımın mı? Kurban daim ayal bilen gıyri. Bak sen buğra. Şoları kudoçuluğa gidecek bolamda. Yok gerek gel. Gitsen ha şu salga git deyip. Yok bir gıydın salgısını verdin bana. Hanay, Kurban daimin gıydının näme kemeri var? Gülýaly maşgal Ece, kemi yok. Oğu gülýaly. Ay deysen ağzı var, gün deysen gözü var. Wakşy sen ket çalyň bolmadyk bolsa, oğuy törümizde gelin bolup oturmaly. Oy Ewezcan, oğlum tur hany tur. Ejen sen bilen oyun etdi. Ejen degişdi oğlum. Olar bilen guda bolan men sen ejen. Çynyň Ece? Ola. Hey, olar ýalygydy elden gidirip bol. Ece. Ecemcan. Kutlu bolsun toyuňyz. 30 ýyllygymyz mı? 30 ýyllyňyzam. Kudaçylygyňyzam kutlu bolsun. Sen kim balam? Sen kim? Mehriban adamlar, mihmanlar. Bir ayal adamsynyň ýanyna gelip, kakasy, ertir biziň ýaşaşyp ýörüme laýyk 30 ýyl bolýar bolyn, şu işkde goýunlaryň bir jyn toýaýylýa. Ey, ýaşaşyp ýörüne ikimiz bolyn, bärde goýunyň näme günäsi bar diýe. Günälimi, günäsimi, bidan keljerjegim bolup durman, aýlar han ikimize herimiz bir goý toýaýyndyr. Aylarxanyň ýakyn garnaşlary, hostarlary. Ýekece men diňlesinler. Men Aylarxan bilen 30 ýyl bäri gün sypdyrman ýaşap ýörün. Özüm gowaksyz galmagalsyz. Men bir çydamlylygym üçin, men bir ýedermenligim üçin on hostarlary maňa hökman ullukan hala serpa yapmaly. Toy bir goguzaz adamlar. Bu toyda hemme dogon garnaş, dost, ýar, ýakyn hostarlar ýygnanýarlar. Bolmasa soňky ýaşlar kim daýsy, kim ýegeni, kim dogony, kim dogon oglany soňa waka biljegem dä bolar. Şoň üçinem toy bolup dursun adamlar. Salam. Salam. Bir asal garnaşym ekeniňe. Ay parça sen berdimi? Sen aylar ýegen özläp ber baray ýanyna. Bolýa Ece. Ay parça? Sen adyň Gülşehre dälmidi näme? Ay parça. Tüýt özüňe ýaraşyp duran adyň bar eken. Şeýlemi?